Aşgabatyň etegindäki Sor pasiology bilen ýanysy oturan Sor daçylarynda ýaşaýjylaryň käbirleri öz jaýlaryny söküp başladylar. Ýatladyp geçsek, geçen hepde başlanan bu işin öňü sirasy paýtagtyň bir kararly etrawynyň häkimliginiň wekilleri daçylaryň eýelerini 25-nji maýy çelini jaýlaryny sökmegi tawsyryp, bu görkezme möhletinde bir jaý edilmese, onda häkimetleriň özleriniň jaýlary yer bilen ýegsan etjekdigini duýdurupdylar. Aşgabatly publisist Amanmurat Bugaýew Tewitde bolup geçýän ýagdaýlar barada şeýle maglumat berýär. Aşgabatyň Demirgazyň Şor daçylygyny 4000 semeti hozurlugy öz wagtyna daçyrlary paýlanyp berilen bir pasiologdy Hektan köse bolup, onun 4'ü ýaşaýjylaryň hatabyna gaýrlaşdyrylan boş ýekezerem ýok, ähli ýerde ýaşaýyş jaýlary özüm bollugynyň döwrüň tarapyna bap gelýän ýaşaýyş jaýlary halynyň ählisinde de adamlar ýaşaýar, olaram bir gelip şäheriň Demirgazyny şäherden etdidaşlykdaky ýerde keýpine ýaşan oklardy. Şäherdäki jaýlary darşylyk edýärler üçin özleriniň ýaşaýyşyny, durmuşyny nepdeýärler üçin gelip şäherde ýaşaýarlar. Häzirki wagtda bu ýerde ozal ýaşaýjylaryň öz hasabyny çekdiren turwalaryndan akýan tebi gaz hem kesilipdir. Finlayan bu görnüşleriňizde sorun ýaşaýjylary jaýlaryny söküp, ardan bahadan guruluşyk material hökmünde satýarlar. Häzir bu ýerde materiallaryny söküp almak üçin bir jaý ortaça 2000-3000 dollardan satylýar. Sor daçylygynda esatan paýtagtda öý ýazgysy ýa-da il arasynda aýdylýaly propiskasy bolanlar ýaşaýarlar. Yerli ilatyň aýtmagyna görä, häkimet wekilleri ýumruljak daçy jaýlarynyň bahasynyň öwedini dolmak üçin kompensasiýanyň beriljeginden, berilmejeginden asla söz açmandyrlar. Sor daçylarynyň ýaşaýjylarynyň ýagdaýlary barada habarçymyz Murat Gurwan şeýle gurrun berýär. Adamlar häzir alabaly, olar käýir gönülen mejbur. Käýirleriň ýaşyna ýerleri bar bolsa-da käýirleri ýok. Ma'lum bolýaly 19 martda Bagwaner jemgyýeti ýapylandan soň paýtagtyň goloýundaky daçy uçastyklarynyň ählisi olara goly ýerlesen etraplaryň häkimlikleriniň garamagyny geçirilip, daçy uçastyklarynda gurulan ýaşaýyş jaýlary ýumrulyp başlandy. Häzirki wagtda çoğunu daçylygynyň uçastyklaryndaky jaýlaryň ýarpytyndan hem gowragy sökülip ýumruldy. Häkimet wekilleri çoğunu daçylarynyň ýaşaýjylaryny hem 25-nji maýy çelini jaýlaryny söküp emläklerini almagy ruhsat beripdirler. Emma şondan soň jaýlaryň ählisiniň häkimetler tarapyndan ýumruljakdygy ma'lum edildi. Sor daçylygynda 4000-e goloý daçy uçastyklary bolup, olaryň hersinde diýen ýaly ýaşaýyş jaýlary gurulypdyr.